Salam gadyrly watandaşlar, salam ähriban illeşler. Bugün görüşüňiz ýani ýene bir halmara dagy bilen bugün etjek temamyz kitaplar barady, çağalar barady, çağalaryň bilimi barady, geljegi barady we enatalar bilen hemde mektep molumlary barady. Halmara dagy onu salamlaşyp başlaýarsaňyz menem size sorag bilen dowam edersem sonra bererim. Bağlar. Salam. Ol şahrına vatandaşlara Esselamu aleyküm hem bäňe de. O çağırın için sağ olun ol şahrına onunla başlayıverin. Näme soraňyz bar bolsa belligimizden, başardığımızdan jogap tapar. Ine halmada vatandaşlarymyzdan bilýänler bizini öňkü döwürler bilen häzirki döwür deňäňde yer bilen gök ýal tapawut bar diýerler. Sebäbi meňe mektep oturanma köp ýyl boldy. Bilemok 30 ýylynam köp bolulmy diýen hesaplap göremok gorkýan hesaplamana. Ondan näme? Inni bizi okan urlumyz mekteplerde bibliotekalar bardy, onuň şäher bibliotekalary bardy. On çağalar üçin bibliotekalar bardy. Şo ýerde elbetde biz kirillitsada okuýardyk o döwürdir. Latin harflaryna soň geçdik. Biz okan urlumyzda polka kitaplar bardy. İslen şahiriň türkmen ýazyjylary bolsun, şahirler bolsun, daşary urtlaryň şahirleri bolsun, ýazyjylar bolsun, ähli islen kitaplar bardy hem türkmen diline geçirilen nimeler bardy. Ors diline de bardy, ors diline geçirilenler hem bardy. Isle ors dilini oku, isle türkmen dilini oku. Bardy şoňaly kitaplar. Onuň mektep molumlarym ene bir de maslahat berýärdiler de gidinde şu kitaplary alyň okan ertirki temamyzyny şunýalak boljakdyr, şo barada şol ýazyjyň mysal üçin döredijiligi barada bir autobiografiýasy barada okak gelin. Onuň erti şoň eserlerini geçiris diýdim oğlum öňünden tapşyrýat da bir de. Inni şo barada sizine näme deňişdirme getirip biljek, nämeler aýdy biljek. Ne siziň okan döwürleriňizde belki başgaçarakdyr. Meň okan döwürlerim bilen deňäňizde asanam soňky döwürde Niýazow döwrüne de soňrak gepleşigimiziň dowamyny oňa da degip geçeriz. Häzirlikçe siziň okan döwrüňizden başlaly näme mekteplerde ýa bibliotekalarda näme kitaplary bardy, haýsy ýazyjylan kitaplary bardy. Ne bugünkü güni bizine watandaşlarymyza da maslahat berer ýaly. Bolýa, gaty-gadykly sora sag bolun. Ol şahrına hakykatdan ne şol biziň çağalyk döwrümizde mekteplerde okan döwrümizde biziň mugallimlerimiz bize şular ýaly maslahat bererdiler, çağalar. Ine kitaphanada şular ýaly kitaplar bar. Planif ya planiva adım tutya okuşun sen gittir şular ýaly ädikli pişik diýip mezeler ogu. Çağalyk ertek kitap var. Şonu okarsın, şo mazmunyny görüşüň bilişiň ýaly ine kılat saat okuşlar düşünürsin diýip aýtar. Gatykan şuň ýaly temadan mol ogu her bir okuşa şular ýaly tapşyryk bererdi. Ondan bir gezek şol ýanky biblioteka ýa kitaphana baran çağı oň içinde görse kitaphanada içi dolu kitapdy. Yüzlerce, miňlerce kitap bar tekçelerde. Ondan şu kitabı okuya, soň görse bir topar adam kitabı okap, onu alıp ýene birini okuýaşaýdy, adam gyzygyp gidýär. Kitaby öwrenşýär. Ondan şu bizim şu çağalyk ýyllarymyzda okuwçy döwürlerimizde şäheriň kitaphanasyndan bizde Gyllarbatda 2 san kitaphana bardy. Şäher kitaphanasy hem rayon kitaphanasy. İkisinde de ýakysynyň bellak geçişini ýaly türkmen eline de kitaplar var. Bibliotekaň bir gatdalyny kitaphana rus dilinde de var. Ýanky aýdaly daşary döwletler, daşary ýurtlaryň emelerim bardy. Klassiklary olaryň şol rus diline geçirilen esasen türkmençesi ýokdy. Ine şolardan öwrenip, bilip, görüp, onuň bütün dünýäň edebiýatyny, poeziýasyny şo zatlaryň üstü bilen okap bilerdi. Ondan daşgaryn Gyllarbatda şo debiýe barda harbolanky. Onun bütün şol ýanky SNG döwletlerinden gelenler var. Ondan o döwür ýanky Germaniýadan, Wengriýadan, Polşada gulluk edip gelen ofitserler ýallaryny şo döwletlerden getiren kitaplary var.
Mesela Türkmenistan'a çıkmayan kitaplar. Yine şoların kitapların şolardan karz alıp ya bir günlük, iki günlük okumağa alıp ellerine geçip okulur. Tabi bizim döwrümizde bir bagtly döwür diýen bir sebäbi bolşan. Bizim döwrümizde şuň kyýaly telewizoram ýokdy, internetem ýokdy. Adamyň bar öňsi kitap bilen baglanyşykly. Şoň üçin näçe köp kitap okudygsa adamyň dünýä garaýşy giňeler. Bugun kun bolsa. Ene internet arly kitaphananyň ornuny tutdy, emma şu interneti Türkmenistan açmak mümkin. Çağılar şonu açıp ya urular şonu açıp şu taýdan öýüdüne gerekli maglumaty alyp bilenakdyr. Şol sanly ene gerekli kitapları alıp açıp okap bilenakdyr. Ýogsa audio kitap gatykan ýazgydy. Ýöne ýok el yeterliler. Ene gysgaça aýtsak şu urku ene kitaphanalar ýa-da o kitap okamagyň medeniýeti ene şular ýaly arada kalan yer vardı. Kullanılmayan yerine şu taýda görýän. Doğru. Inni soňky ine Niýazow döwrüne gelsek, şo bada da başda birazajyk bardy kitaplar, islen kitaplar bardy başda. Ondan soň bir 10 ýyl geçenden soň ýa garaşsyzlyk alnandan soňra köp kitapxanalardaky kitaplar ýok edilipdir. Ene men şu zatlar eşitdim, gözüm bilen göremok ýöne gelýän habarlara görä, içinden gelýän habarlara görä köp kitaplar, kirillitsadaky kitaplar ýok edilipdir. Nämemişin? Türkmenistan, türkmenler Elipiýe geçmelmişin. Öňkü köni hat ýadyga geçmelmişin. Şol sebäpli kitapxanalardaky kirillitsada ýazylan kitaplaryň baryny aýyrmalymyşin, gerekdelmişin. Ine edilen ine alyp barylýan siýasat şular ýalyrak. Buňa nähili siz garaýaňyz, näme üçin aýyrmaly, näme üçin şo kitaplar aýrylan bolsa şo kitaplary täzeden neşire çykaryp bolanokmy Elipi dilinde? Şonu etmediler. Ine bunu näme görýäňiz siz? Aňyrsyna näme ýatyr? Yo, elbette bolurdu o bar kitapları o Türkmen eline akıfının Kiril basmasından yankı Latin basmasına geçirip bordu ya Rus dilinden Türkmençe geçirip bordu. Bizde tercümeçem kan iki dili bilyen o yankı yazıcılarım, şahirlerim, şol dövrün medeniyet işarelerim yeterlikti. Geçirilmenin sebebi näme? Şol bizim milletimizi, halkımızı mankurtlaştırmak siyasete alınıp barılan için şol kitapxanalardaky ählik ozul, dostlugy, dogonlugy, adam kärçiligi, birek-birege ýanky aýdaşlygy bagly bolan kitaplar ýa aýdaly romanlar tekçelerden aýryldy. Onun ornuny näme bilen doldurdylar? Ine Niýazowyň bagyşlanmaly pohnamasy bilen doldurdylar. Ruhnama diýerler, men onu pohnama diýdim. Ine halkyň aňyna bir şahsiýetiň beýikligini, onu peýgamber derejesine götürdüler. Edilmedik wejaralyk ýok şo ýyllarda. Ine şolaryň üstüne basmak üçin şo ilmi bilimi ortadan aýyrdylar. Bilýäňiz gördüňiz. 10 klas bilimi 9-a getirdiler. Ol 9-da çağılan alan bilimi ýok hiç şeýle. 9 klas bilim bilenem SSR'in öňkü SSR'in çağına hiç ýerde bir ýanky çağan okuwa almadylar. Hemme ýerde orta bilimi 10 klas bolanda Türkmenistanyň 9 klas ispravkasy bilen kime gerek ol ýaşlar. Ine şeýdip ýaşlary kördegin goýdular. Gitmedin şu biblioteklerden yani kitaphanelerden daha okumadın o tekçelerinin hem kitapları sıpırıp ayrıdılar ornuna beni Niýazowyň şahsiýetini en atasyn mahabatlandyran kitaplar bilen doldurdular. Ine şu taýda tragediýa şu taýda ýatyr o çen. Doğru. Ne şu kitap çıkaranna sizin o pohnama diýen kitabyňyzy çıkaranna Niýazow näme diýdi? Ekrana çykyp şey diýär. Sizin bizi okudulan ya, sizin diýen ok, bizi okudulan öňkü köne tarih we o ýalan eken bar diýeni dogrulan hemmesini şu kitabyň içinde diýip ruhnamany görkezýär. Ine şunu kaňsyz diýär. İçinde de hiç diýen sizin aýdyşyňyz ýaly içinde pohwarym içinde başga zat ýok. Yo doğru da onun için bir esasanam ýaş nesile bir görkezüji bolur ýaly ýa ýol görkezmek üçin hiç bir hili bir tutaryk ýok da şu taýda şu kitapda ýazylan bolsa çağalykdan aýdaly ýaşlydan mektepden ilkinji adamlaryny şu zatlar öwrenmeli berlen o taýda hiç hili bir düşünje ýok.
Diňe şol bir adam mahabatlandyrýarlar, bir adam öwýärler ýa-da bir adamyň şahsiýet kulty. Bolu başy hiç zat ýok o kitaplaryň içinde. Endi ýoksa şu Niýazyň döwründe Urbanul Berdimuhammedow on mäşil döwründe Türkmenistan her bir etrabyna diýen ýaly birden ikiden täze kitapxanalar guruldy. Şarňarlap duran köşk kitapxanalar milyonlarça, 10 milyonlarça dollar sarp edildi. Ýöne şol kitapxanalaryň içine barıp bir kitap okuyan adam barmy? Elbetde ýok. Birinjiden oň içine baraýan-da kitapxanalarda ýüze tutup okar ýa kitap ýok. Bar kitapları ene öňkü Niýazyň ýazan ýanky tohnamasy soňky gelen Gurban Gulyňam olmaz meýrum san kitap ýazdyr bir sözüne beýleksine 45-den geçipdir diýe san her ýyl 4-den mäşler kitap ýazýarlar şoň ady bilen o beýlek şol ýazyjylar saýýudynyň agzalary. Ene onun için bizde başka okarlyk zat ýok. O kim halk nämes başyna yapsyn Gurban Gulyň kitaplarını. Bu taýda özüne alyrlygan zat ýok, çağalyryny bererligem hiç zat ýok ol kitaplarda. Şonuň üçin hiç kim kitapxanalara gatnanagy, okanagy. Ýöne şol bir wagtyň özünde oýlaçany bellap geçmeli zat barda. Ene geçen 31 ýyl tarihde Türkmenistan'ı şol 91-nji ýyly şolaň iň soňky gurultaýy boldy. Menem şo tak Mihman hökmüne ýokary sebeden deputat hökmüne gatnaşdym. Şolaryň 300-den gowrak agzasy bardy. Ýazyjylar saýýudy. 31 ýylda şu 300 tane ýazyjy näme hödür etdi biziň halkymyza? Ene tragediýa şo taýda ýaty. Şol Türkçe şahy ýaly ine ýazyjylar iki ýekesi şol çap edilmenden ähli ýazan zadyň stoluň aşagyny ýa keçen aşagyny ýasanyň içine goýan bolmasa ýüze çykar ine men şol işler etdim diýen adam ýurdun içinde ýok. Ine şonuň üçin halka da okara zat ýok. Bolmanlygy üçin halk ondan okara zat ýok, bilere zat ýok, işlere iş ýok, ýere çörek ýok. Ondan nämesin bu biçare halk? Ene şeýdi biziň halkymyzy, jemgyýetimizi mankurtlaşdyrdy. Dogry, näme? Halmra da dogry diýäňiz. Näkä bir watandaşlarymyz sorýar, mankurt näme diýip sorýarlar. Mankurt onam aýdyp bereli, mankurt diýmek şu adamyň bir kino bardyr, mankurt diýip olur çykyp Türkmenistanyň. Şoň obrazyny aýdyp bersem, bir adamyň beýnisini içine daýalýarlar. Hiç zat galynak şoň içinde. Ol türkmençe geçiril mankurt hatda mahluk söýür. Hiç zat bilmerenak, hiç zat bilen işem ýok, hiç zat düşünen agym bir gezip beren sähne mahluk boldy. Ine şo mankurt diýilýän şol öz-özüni ýa adam sähne hiç zat düşünen akdy. Ine şoňa mahluk diýilýär, şoňa mankurt diýilýär. Bizim şu mankurt diýen şu bilimsiz galan adam, ilmsiz galan adam dünýä ýa 20-nji asyrda ýaşap, bizi bolsa ýa 15-nji asyrda atyp okladylar. Görüp otursaňyz ol eline mikrofon ýeten ýa aýdymçyly diýdi, sazan nasy diýdi. Ol Gurban Gulyň öňüne 3 bükülip alındyrjy şol ýazyk 5 manatlyk sowgat üçin sag bolun, şa serpaýyňyz üçin diýär, şa diýip adyny tutýar. Ene adamın özü ılgap var ya ilki durmuş ömesine. Durmuşunu. İyi de taraf. İyi de böyle iyi de var ya. Eğer ertesi bilen aladylanýan adam yok o taýda ezadanam şol yankı sunat işlerinin içinde, döröjçülük işlerinin içinde olan bar kazancı pul kazanmak. Bulan gözünün hemmesinin ömrünü yorka bağlaptır. O yorkanın adı dolar. Bolly. Şu diňe pul ýognasap bolýar, bir günüm hoş günüm diýip ýaşap ýörüp, ene şol real medeniýet işlerimiz var, ýazyjylarymyz var, jurnalistler var, şo taýda ken. Şo ýa jenaýatkar topara hyzmat edip bererler. Ene şolara bir rejim saklap oturdy. Ene kitapxana da şolaryň bir görnüşi milleti ýanky ilmsiz, bilimsiz kördekin goýunmak üçin oýnalýan oýun. Näme var şu kitapxanada aýtdylar okamagy. Hiç zat ýok. Ene meselem biz ol çarny sizem menem azat erkin döwletde ýaşap oturýar. Knopkan bassaň telefonuny ýa kompýuterde çykypdy. Dünýä hemme bibliotekasy.
Ştaýda dilegelli, bilegelli aýdan şta göçüp gelen döwürlem bir kil bolandan soň şu mahtumly Pragyny malyny nepeti men öýümde höwes bilen gaýta okýardym. Ay şolar gerek diýip teretdim arşiwetlen bibliotekasyna ýok. Ýöne şol biblioteka ýazyp Danmark'ın ýa-da Daniýanyň padşahlyk bibliotekasyna şu kitaplary poçta bilen muhtuny men adresime uratdylar. Bir aýdan soň ýygyna gaýtarmak şerti bilen. Ine nädip adama insana hormat goýulýar Ýewropada. Ýogsa biz kim? Türkmenistanyň nelen ýöne şulan bibliotekalaryna şu mahtumly marken, moly nepesen marken, ýene de şu biziň meşhur akyllarlarymyzam, ýazyjylarymyzam, şahirlerimizam dur, geňarlar. Ýöne barşa zatlar. Ine şu insana hormat goýulýan ýerde şuňýaleken gatnaşygyp. Kim bar ýa biziň şu kitapxanalarymyzda? Baraýyn adamlardan şuň kun mümkinçiligim ýok. Hep kazanç etmelim, çağalarını eklemelim ya kitaphanada oturmalı. Yani bu işte kulakan tapawdyn aýtjak bolýan, biziň türkmenlerimiziň türkmen ise içinde Türk dini Türkmen milleti däl, ol türkmenler diýsen umum aýdylýar-da türkmenstanlylar ýa-da Türkmenistanda ýaşaýan watandaşlar. Şolaryň içinde hemme millete girýär. Ýöne bizden öwrenip dirse türkmenler diýip. Şol biziň Türkmenistanlymyz bilen daşarurdyň ýanky adamlaryň deňeşdiremizde yer bilen gök ýal tapawdy we biziňkileriň hemmesini mankurtlaşdyrypdyrlar dogrusyny aýtsan ýanky siziň aýdyşyňyz ýaly. Şol kitaplary klassik ýazyjylan kitaplaryny biziňkiler tualetde, hajatxanada olanýarlar. Olar bibliotekada, şalan bibliotekada, ýa Karollyk bibliotekasyna goýýar diýäňizde arhiw ýaly olanýarlar. Biziňkiler hajatxanada olanýar şonu. Almada gözüm bile gördüm. Türkmenistanda ýaşaýan gözüm bile gördüm adamlar kitaplar olanýardylar. Tualetlerini. Ay doğru. Adamlara tualetini bumaga var, tualetini kağıt ýasap berbilen ok hökümet. He? Näme garaşýaňyz siz? Ine şey dip adamlar mankurt bolýar, şu kitaba sen aýagly seretmesen, sylagyň hormatyň bolmasa, sen şu kitap bolmasa sen bilmeňem bolanok. Sen şu kitap bolmasa sen pikir ediş okuýan bolanok. Dogry dämi? Hakyky. Şu kitap hemme zat bolup dur adamlaryň öňünde. Birinji gözüni açyp gören zat kitap bolmaly. Ýöne şonu ýene şonu aýdanok da çağalanyk tualetde, hajatxanada ulanmaň aýagly saklan kitap diýlen zat bir bahasyz bir gymmat zat. O kitaba bir kitap çykarýan çaň näçe dert azaby bar. Şo bir kitaby çykarmak üçin şoň ýürüde ilki bir adam ýazýar ony. Soň redaktor edýär ony. Soň ony çapa taýýarlamaly. Taýýarlanda da her bir ýanky şriftlerini taýýarlamaly. Her bir ýanky sözlem düzmeli. Şo ýanky demir zat bar da, näme diýilýär oň adyny? Şrift. Şo şriftlerini taýýarlamaly. Her bir sözi nokodu oturup bilen bile taýýarlap, şonu taýýar etmeli. Bir listiň kitap edilende bir san listiň üstünde bir näçe gün işlenýär, näçe wagt işlenýär. Bir san listiniň üstünde, bir sahypa. Näme şo nämeden bilýän? Nämede? Çapxana. Ha, Mar welaýetinde kitap çykarýan çapxana bardy. Neşriyat. Diýadym şonok Magarif näme mitip şo Marda bar. Magarif bolaýmasy. Şo taýda näme kitap çykanam bolsa men okudum şonu. Birinji men okuýardym. Sebäbi şo taýda da men ejemi işläp gaýdypdy. Birinji kitap çykanyna getirýärdi, biz okuýardyk. Doğru. Onuň aýdy berin. Ýeme de ol şany biziň şol çağalyk döwrümizde ýa ýaşlykda halkymyz kän bir baýam ýaşanak da ýöne her bir maşgalaň baýlygy şol her bir öýdäki kitap tekçesi bilen ölçenlerdi. Kitapların sany bilen. Şol öýde kitap okulýar diýildi. Diýmek okulýan bolsa şol öýde medeniýet bar, şol öýde düşünje bar, şol öýde sylanşyk bar, goňşy bolan bilen gatnaşykda da şey diýip düşünýärdiler. Enni diňe şol sanlygyň içindäki ýa keçäň aşagynaky pul bilen ölçenýän bolmaly. Enni ol baýlyklar şu her nesille üýtgeýän bolmaly, ruhy baýlyk bilen maddi material baýlygyň tapawudyny düşünüp bilen halkymyz şuňku.
Hakyky Ine aýtdyňyz galada, gaty dogry aýtdyňyz şo döwürlerde sen maşynyň barmy ýa öýüňde türkmen halyň barmy, el halyň ýa sen diwanyň kreslaň barmy, mebiliň barmy, oňa seredilen okdy halkyň öýündäki kitaplara seredilýärdi. Şu tom duran kitaplar bar bolsa beýbä diýilýärdi. Şo kitaplary görüp gözüň dagy giňden açylýar-da şo kitaplary görüp. Käbir adamlaryň öýüne gireňde. Ay Ondan on gelmer oturmalar ol şan dile geldi bile geldi sizin o diyen sözünüzü ay taraf bereniyorsunuz da ayttınız da men Türkmenistan'dan Amerika göç kaydımdı baylık alıp kaydımaktı kitaplar alıp kayttım diye. Ene hakiki kitap seveceğin kitaba hormat koyan adın edemeli işi. Benim şol yurttan çıkaydığımda elimizde 2 tane paket vardı son bir 20 kitap. doğru. Doğru. Kitabı adamın bolon katması katı ütköşük bolýarda. Häzir men halmada bir sekund şu kitaplary getireýin, tapaýyn, görkedeýin. Hemen O şey. atalara da näme maslahat bereliň. Haýsy kitaplary çağalaryna okap bersin. Esasly adam çağaň beýnisine galýan şu ýaşlykdan 2 ýaş bolsun, 3 ýaş bolsun tapaw diýip ýaşlykdan, kiçiklikden kitap okap bersen, ýatyran wagtyň hüwdüň ýerine şonu okap bersen has aklyna gowgalýar. Onun heme ineme bolýar. Ýa-ni ýadyna galýar. Sebebi çağa tüýdalýar-da, isler beren adyň tüýdalýar. Sen eden hereketlerden hem gaýtalaýar. Şoň üçin hem diýen sözüňe üns bermeli çağa bolduğunda, başgalada diýen sözüňe üns bermeli. Ya er aýal uruşy söwgüşi bolýar, ýenesi bolýar, şonu da bir-biriňe çağa barka uruşmalylar, söwgüşmeliler, şo çağa ýok bak söwgüşmeliler. Sen ol senden alýa terbiýany. Sen görelli esbap ýaly bir neme bolup durýanda, çağın öňünde näme görelli bolup durýan. Şoň üçin men enelere, kakalara, ejelere berjek maslahatym çağany ýatyraňyzda hökmen kitap okap berin. Şo barada sizin ertekli kitaplar, zatlar bilýän bolsaňyz, häzir bir sekund güýmäp berin biziň watandaşlar kitaplary göreýin, getireýin häzir. Bolar. Ene hormatly watandaşlar şu öyle çağrılan şu meselelerini gowazgamagymyzyň özü gaty wajyp bolup durdy. Ol biziň düňkü günümizde içinde geçenler ol şu biziň şuňky günümizde de belli bir derejede degişli. Ýöne gelecekki nesiller üçin gaty wajyp. O kitap okamadyk çağa o gelecekde oldyňa bir şowakör bolup galýar. Ol internet bar diýär. O internetden girýän ýaşlar görýärse Türkmenistanyň içinde. Şulardan şu TikTok'tan çıkan aklar ene gürleş stilistikasam gepleyen sözleri bir çorba çıkarırlık değerli. Türkmençanın bilen aklar, ene dilin bilen aklar. Sonra ene dilini Rus dili bilen garıştırýarlar. Ya Türkçe çıkan malgalı, ene 2-3 ýyl ene dilini ýatdan çıkar, yarım Türkçe, yarım Türkmençe gürleýärler. O iki dilim bilmek gerektir. Dil baýlyk, näçe köp dil öwrensen şonça ýöne öz ene dilini irswa edip beýleki dili sen başyna täze edip geýeniň bilen sen ütgeýän ýeriň ýok, gaýtan köp zady ýitirýär. Adam öz durguny, içki durumuny ýitirýär. Şoň üçin öz ene dilini bilmek, öwrenmek, onu berkitmek her bir adamyň bir mukaddes borçy diýip düşünýän özüme. Şonuň üçin şol mukaddes zatlar näme görýän? Ene şol öňkü 20-nji, 19-njy, 18-nji asyrda ýazylan kitaplarda bar, edebi kitaplarda. Ene biziň ady bilen tanymal ene şahyrlarymyz bar, ýazyjylarymyz bar. Hana ene oýla şanyda bir topar kitaply çoklap getirdi bir kapda. Türkmenistanyň çykaran kitaplar bolma şemeli. Şeýlemi? O şulaň häzir içinden aýrat men neme saýlap goýmadym. Bu gepleşik häzir hawa spontan diýýärli. Islawatyň içinde bolansoň men häzir watandaşlarymyza görkedeýin tapsam häzir şulaň içinden. Ben bilýdi kitap känne ýene ýerlemene yer ýok. Karapda durýar-da karapgylaň içinde. Ine şular ýaly kitaplar alyp gaýtdym men gaýdamda. Men Amerikada kitap alyp bolýan rüýdüm okda türkmen şahyrlarynyň, ýazyjylarynyň kitaplary bar rüýdüm okda. Onuň ýanymda alyp gaýtdym şular ine. Ha, bir
Hıdır Deryaev'in emesi Iqbal romanı. Awa. Birinci, ikinci emesi Ne? roman. Awa. Hana, aynen doğru. Bilen bu rus diline geçirileni olmalı. Awa bir rus diline geçirileni. Ondan şol Türkmenistan'da wagtymyz köne kitap satyan nemeler bardy da. Daýdalar, zatlar bazarda. Ondan ýürüýte kitap satýady olur. Köne kitaplary. Ondan o taýda daşary urtlan neme ýazyjylan kitaplary ma meselem Cuma diýe Awa. ortlaryň nemeleri Fransuz kitap. Ataloğul, Alexander Dumas, ikisen badır. Awa. Atasam o. Onun başga da kän kitaplar bardy. Onun Çingiz Aytmatov'un kitapları vardı. Onun Gan bile Der diye şu bir kitap yadımda kalıptır. Onun men diýjek bolýanym bir de şu neme deli. Halmada bir watandaşlamada maslahat bereli. Näme çağalaryny haýsy kitaplary okap berseler gowy bolar. Yemma şol ýa Çingiz Aytmatov gaty dogry bellep geçdiň. Şol Mankurt Çingiz Aytmatowyň ýazan kitaby. Ha, ana. Indi maslahat, näme maslahat berip bolar biziň halkymyza? Çağalara elbetde ilkinji nowatda şol halk erteklerini okutmaly. Şondan gelip çykýarda. Çağı ol ýanky uly edebiýaty ýa-da aýdalyp agyr romanlar okumak agyr düşür. Başta ýöne şol çağa howasy ertekleň üstü bilen, hekaýalaň üstü bilen, şol ýaly ýumor bilen ýazylan satirik emeler, makalar, oçaklar bar. Şolaň üstü bilen ene aty ýetirip dursa, ene onu maksada laýyk bor. Soňra şu zatlaryň üstü bilen soň ulurak ýanky o ýaşyna görärek o lirika da geçerler, edebiýaty da geçerler. Men şey diýip düşünýär, bir wada ululuk kitaplarym gerek däldir. Ýani şahan beýnesini bir zatda bilen doldurmak üçin başlanyş hökmünde ene şol halk ertekleri bar. O ýerde ýazylan zatlar bar, hatda şol Kayyum Tanrıoğluň ýazan zatlar bardy, çağıly bardy. Bardy ha. Ulurak ýanky orta ýaşdaky aýdaly jowalyk ýaşyna oglan gyýlar üçin Kerim Orwan Nepeson goşgulary bar. Has yetişen dünýä garaýşyny giňetjek bolýarlar. Bizning akyllarymyz bar, Mahtumoly Pragy bar, lirik şahyrymyz bar, Molla Nepes, söýgü aleminiň padşahy. Velili bar. Seyit Nazar Seyidi bar, Hıdır Deryaev bar, atlarken Doğru. okumak üçin ýöne şol Sowet zamanyna ýazyldy diýip oradan ýüze urmak gerekkä. İçinden özümizde geregini almaly biz. Şo taýda söz baýlygy bar esasan. Türkmen sözlüğü şu kitapların içinde o köçedeki şumal ýaşlyň görülýän leksikonu Türkmen sözü ýok. Türkmen medeniyeti ýok. Orada dürüşde dürlü döwletleň milletleň dilini garşdyryp görülýärler. Onu soň ol dil bollugy däller. Şoň üçin indi siz ýanqaty gowy bir zat aýtdyňyz, indi näme maslahat berýän? Şu kitaplar bardyr, her öýde galan gaçany bardyr, beýlek bardyr. Indi şol atda bar deseniz, öz pikiriňizi aýtsaňyz bolşar. Näde patlama, näme etmek? Menem oşo okan kitap, diňe öz okan kitaplarym dälle. Başga da adamlaryň ýanky biziň watandaşlarymyzyň öýlerine bardyr kitaplar, ýygnanyp galan kitaplary bardyr. Türkmen kän bir kitap satyp berenok da, şonu bilýän men. Ondan meniň aýtjak dadym şu her bir watandaşa ýüzlenýänne şu öňüzde galan kitaplary bar bolsa, kirillitsada bolsa-da, kirillitsa diýänim ýanky ors harflaryny. Şu kitaplarym bar bolsa ökmany suratda aýap goýuň. Bir de ugradyp bilmeseňiz hem özüňiz aýap goýuň, şonu şolan bir arhiv hökmünde ýanky tarih hökmünde görýän men. Onuň buny soň köpeldip bolýar, neşire taýýarlap bolýar, neşir edip bolýar. Näçe müň egzemplar gerek bolsa onu edip bolýar. Elippi diline de geçirip bolýar, ýanky harflara geçirip bolýar. Meniň ene berjek maslahatym köne kitap bolsa hökman ýygnan, zaýalamaň, aýagly saklaň.
O başarsan da bize uğradın. Biz son köpüldülür, onu hip bolsa. Yok başarmasan da ayıglı saklan satman. Benim ene berjek maslahatım şolor ýaly. Ondan yaş kategoriýasyny bölüp çağalaňyda okap berin, kiçijek ýaşly çağalary okalmaly kitaplary bar. Soň mektep ýaşyndaky, soň ýokary klas okuwçylaryna okamaly kitaplary bar. Şu men çağalykda okan kitaplarymyň biri ýadyma düşýärdi. Iki separşan gaýtalap okapdym men arasyna salyp menne çağa ýüregi çağa göwnü bolan soň şo döwürde bir erbet nime täsir galdyran bolmaly. Tanış ýüzler diýip bir kitap bardy, ýukojuk kitap. Onuň şular ýaljak ýuko kitap bolmaly, şeýleje. Şular ýaljak. Onuň bunu täzeden tapyp ýene-de okudum men bir ýyl geçen soň näme. Onuň edil ýa neme awtor ýadymy çynok kimdigi ýöne şu kitaby tapsaňyz ine okap beriň çağalaňyda edil bir 6-7-nji klasdaky çağalar okuda bolýar. Ýani orta mekdebiň orta klaslaryny okuda bolýar. Şu gözümün ýaşlaryny tüpürüp okuýardym. Şu gözümden ýaşak ýatda okap oturkam, gözümden ýaşak ýa. O döwürlerde siz dogry aýtdyňyz. Ne gadgetler bardy, ne telefon bardy, ne internet bardy, hiç zat ýokdy. Ana şol sebäpli biz diňe kitap bilen meşgul bolýardyk. Ödüm şu kitaplary elden eli alyp okuýardyk. Gyzykly kitap bolsa, gyzykly kitabyň barmy diýip soraşyp bir-birimizden. Kimde näme kitap bar? Ine paýty çalşyp okardyk beýrekden gaty da. Paýty ýygyma uradylýardy bolin gün ortadan çaýa çykylanna. Şu çay wagtyna da bir sagatçyk okasagam okap, soň eline ele geçirýärdik şeýdip. Kim okap? Göçme kitaphanary bar da, paxta meýdanlaryna geler, daftalapkaly. Kitaphana aýlan. Paýlanır da şu döwürü. Bardy öyle tar. Göçme kitaphanalar diýip, o aftalapkada geler. Yo bizde ýokdy, o döwürler bizde ýokdy. Oňa aftalapka ýokdy. Aftalapkalar bardy çağa döwürmizde aýlanyp produkty satardylar, matamarlyk satardylar, uly izi nimeli aftalapka diýilýärdi oňa. Uly gaz maşin mi näme, vaz maşin mi? Ýöne izi butgaly aftalapka diýilýärdi oňa. Onuň aýlanyp da satýardy. Gant satýardy, şeker mi, matamarlyk mi, konserwa mi? Ana oň aftalapka diýilýärdi bizde. O iş meydanlaryna aýlanyp kitap aýlanýanlaryny bilem okun ýalat ýokdy ýöne biz döwrümizde. Öyle çağırın, men sesimi estilýän bağışlama. Gowy estilýär. Taň ýaň bir jaň etdi bolup men siziň sesiňiz maňa pes aýrak gelýär. Şoň üçin soňan basyp görä nähir bol. Ay bolýar, siz estilýän bolsaňyz bor. Ýeme şu taýda ýene bir aýtmaly zat bar da, şol ýani kitabyň yazılış formasy bar, okuryş formasy bar, kitaplary bar, audio kitap, hani internetde zatda bar da. Indi şonu okuyanlarım bar Türkmenistan'ın içinde. Ýaşy bolsa adamlarym okap otyr, ýaşy kiçiräklerim bir döwür teatrda hyzmat eden adamlarym okap otyr. Ýöne bir emmasy bar şol kitaplar, okulýan kitaplaryň mazmunyny şol halky, şol öz hakyky üçin göreşmeliň mazmun ýok. Şu okulýan kitaplarda halkyň howyny basýarlar, halkyň ruhuny öldürýärler. Tersine o tabyn bolmaly, o Hudaýa şükür etmeli, o özgünüňe garaşyk etmeli, o diýmek patsa bar bolsa şoň ırsyna ýazylanlar, şoňa tabyn bolmaly, tabynçylyk siýasaty ýöretilýär şu audio kitaplarda. Ýöne ol Seyit Nazar Seýdinkär gyljym gynyndan çykyp ölýän çamwatan üçin atdan düşmenip okulýan labyrly setirlerim yok, hiç de adım yok. Han maktum bulayım. Bara setirleri. Ne için şunu okanaklar? Orromsudan molun haram hor berler, yurdu bir yanından yıkıp başladı deyse, yine gönü halkın gözünün önüne kurban kılben o ne veresi çıkacaktı. Şunu okudun aklara. Son için şu zatların üstün yılmak başka zatlar ok, ay döv deydi, neme deydi, şağırlıydı, ajdarha deydi. Yok zatları, o kara düşü albır zatlar halkı, kara bulutlu halet görürüm veriyerlerde.
Ýöne bir zady parazitil gördüm. Oň içinde de bir dürdäne yemeler bar eken. Şol siz maňa uğratdyňyz amyndan 6 aý ozalmy, 7 aý ozalmy şol Türkmenistanyň radio stansiýalary bar. Şol içinde ýa-ni miras tebedip demesi bar. Radio gepleşikleri, mirasy. Ine şol içinde çağalar nähil terbiýe bermek barada ine gysaraç gepleşikleri bar. Ine şonu dinläp bor, ine içinde şol ýa-ni rowayatlar bar, ine isatanam şol da şowly garnaşlamadan ol emesi bagşylan aýdýan rowayatlar bar, görögli eposyn dillen aýdyp berýärler-de aýdymlar bilen şoň ýaly. Ine şular ýaly eposlarda bar saklanyp galyp. Ýöne olaryň köpdäl. Ene şu zatlaryň dil baýlygyny köpertmek üçin adamlar elbetde görüp, seredip, dinläp bilerler. Ol Türkmenistana çykdy diýip hemme zadyny gömemde, oň içinde haýyrlysyny halka hökman aýtmagymyz zerur. Bizi esasan halkymyň öz dilini, medeniýetini bilmek zerur. Şondan uguralýar. Onu ol Niýazyň döwrüne çykdymy ýa Gurbanyň döwrüne berip başladylar biz üçin lokan tapawdy ýok. Ýöne olur şo taýda hakykata ýoýýarda köp berdi. Ýöne içinden dürdanesini saýlap alyp çağırary dinlese bor. Şonu aýtjak boldum men. Doğru. Ne şu benim şu goşulyan sizin aýdýan adyňyzy. Esasy zatyny halmradagy şu kitaplary ýitirmeler esasy zat. Hökümet ony kitapxanalardan ýok edenem bolsa halkyň eline galany bardyr. Şu galanjylary biz ýygnap netip bolsa bir neşirden çıkarsak diýip şeýlerek menne bir umyt da bar. Gitmesin şol ýadan ýazyjylaryň özleri aradan aýrylyp çykyp aradan çykanam bolsa şolan kitaplar ýaşamaly. Men pikirim boýunça biziň taryhymyz şu köne ýazylan kitaplar bar. Bu 20-nji asyryň ortalaryna, soňraklaryna çapdan çykan kitaplar bar. Ýa-ni Hydyr Derýaýew bar, Berdiker Babaýew bar, Bekir Täkiw bar, Çara Şeýerow bar. Onuň bu gara ýylgynlary ýadan bar. Mene ýadyma çynok awtorlary Melgun bir kitap bardy. Şagulyf ýazdy diýen şonu. Onuň deme bar, Kör gyýdyň täliği, gyýsalgydy. Onuň Gülnar diýip bir kitap bardy. Topgaja kiçik galyň kitapdy şeýle. Kiçik diýen. Gülnar diýip gaty gyzykly şo döwürde. Şo 7-nji klaslarda okapdym da şo edil şo 7-nji klaslaryň ýaşyna laýyk gelýän kitaplaryna şo. Onuň Türk Cumageliýew mekadiýen Girdap diýip bir kitap bardy. Kim awtor ýa-dol ýadyma çynok. Onuň Duman daganyna bolmaly. Ýene de neme Bedirkent bolmaly. Tamam onuň Bekir Täkiw ýazma kadiýen Bedirkent kitaby onuň Dogonlar diýip bir kitap bolmaly, gaty gyzykly olam. Onuň başga da edil şu wagt ýadyma çynok ýöne öňkü neme bir daşarutlaň nemesinden gyzykly kitaplaryň biri Gorkuly Tehran diýip bir kitap bar. Onu okapdyk eline ele geçirip okapdyk. Orçasyna okudum men, oň türkmençesine okudum. Näme üçin beýtýän bilem ok iki kere gaýtalap okyan kitaplarym bar edi. Halmrada. Onuň ýene de näme kitaplar bardy? Bula İran ýazyjysynyň kitaby bolmaly şu Gorkuly Tehran ýene period edilen. Başga näme edil şu wagta ýadyma çynok. Ýöne bar bolsa gatannaşlamada ýüzlenýär, ýygnap goýsunlar. Aýap goýsunlar. Biz onu köpeltmesek hökümetden näme görüşiňiz ýaly ýom-ýok edipdir. Halky şu mankurt etmek de bar nimeti planlary aladalary şol. Şoň üçin bizim özümiz mankurt etdirmejek bolup şu kitaplary ýygnap täze neşir edeliň. Gaty dogry aýtdyňyz, ol çarny. Bugün bolmasa erti ýurt ütkär, täze Türkmenistan gurulyp başlanar, ne şu taýda, ne şu kitaplary täzeden gaýtadan çapa berer, gerek ýerine audio kitaplar okarlaryny ýa-ni labyzly adamlar ýa ýaşlar
teatr işgärleri ýöne şonu şu taýda bolşy ýaly ýetirmeliler. Ine mahtum bolan okamaly dogrulygyny ýöne şu taýda da şu watançylyk duýgusy bar ýerlerini hemmejin kesip aýrýarlar. Goşu bolsun, kitap bolsun, eser bolsun. Tapawdy ýok. Ine şol aýtýan aýdyk geçdiňiz da Berdi Kerbabaýew diýip ol Sowet zamanynyň ýazyjysy, ol sosialistik rähmetiň hem gahrymany. Ol Sowet Soýuzyna gulluk eden adam däl, ol ak padşah gulluk eden adam şol döwürde. Başyny gulluk Georg orderleriniň emesi ol kavaleri. Aýba. Ondan şol Berdagan ýazan Nebitda romany bar, ol 3 tomdan ibaret. On nämesi gyzykly. Belki ol Sowet stiline ýazylandy. Ýöne şol Nebitdagy bagyşlanan tarih kitap şol. Berdagan özü şu taýda 3 ýyl 4 ýyl ýaşap gaýdy Nebitda gurulanyny. İçinden görüp şu zatlar ýazan adam. Enne şol öz şäheriniň ya öz welayet merkeziniň taryhyny bilmekçi bolýan ýaşar üçin ular üçin şol kitap gyzykly da. Ya Türkmenistanyň meselen başynda Künjünak adyny Nebitda haçan urul, näme urul, ady näme Nebitda diýilen sonra enne şu taýda jogap bar. Şoň üçin her bir kitabyň öz gerek ýeri ýa-da taryhy orny bar. Ol Sowet zamanyna ýazyldy diýip eliň tersine dynk goýbermeliler. Men şonu aýtjak bolýar. Ideologiya boýunça ýazylan ýerleri bize gerekden sebäp derkaram däl, bilim otyp näme ýalňyş edilenini bilmeýän ýerlerini halka düşünürip bor. Ýöne taryhy wakar ýa taryh şahslar bardy şu kitaplaryň içinde. Gahrman hökmenler. Ine şolary pozitiv ýa atrisativ şoňa baha bermek okujyň mesela paýyna düşýär ýa ýetýär. Şonu aýtjak boldy. Bolýa olsan gaty gyzykly gurrun diýip hasap etýän watandaşlarymyň öz pikirini ýazarlar, dinlerler, görerler, gaty uly çäresin teklip edýän emäni belki o adamlar bar bolsa ýygnap goýsalar kitap diýilen zady hajathanada ullanmak asla Günah. Bir adamyň aňyna sygjak zatlar onu beýtmek bolmaz. Şoň üçin bar kitaplar ýygnap goýun, wagty gelende şolary täzeden dikeldiler, neşriýada berler. Şoň üçin gelecekki nesilleriň bilmegi haky bar. Geçen asyrlarda nähili adamlar ýaşap ketdiler, näme pikir edipdirler, näme gulluk edipdirler. Bulan haýsy ideologiýasy bar, haýsy dogry, haýsy ýalňyş goý olur bersin. Bize bahan, biz öz-özüne baha berip otursak bolum derler. Bolýa onu Olçarny başa soramyz bolmasa şu ýerde tamamlaýyn. Ha, o bolýa tamamlatagam bolýa. Ýöne watandaşlarymyň bir YouTube'da da atdy, ýa-ni sesli kitap görnüşini okap bersin diýip haýyş edýän bolsalar, eger isleýän bolsalar, onda şo kitaplar çağlar üçin ýaşdaky çağlar üçin kitaplary bar bolsa bize uğrasalar biz okap bereriz. Onu nime PDF görnüşine uğradyp bilerler. Biz onu okap açıp okap bileriz. Onu poçta bile uğratmak yok manel. Bar bolsa. Atwo pikir. Hojaga adam berdi. Wagtyňyz bar bolsa tuweleme nesediňem diliniz gaty dogry dürüst dilde gürleýäni türkmençäni gaty bolşaryny. O halkymyzdan görsün, bilsin, çağırlarım, okar, dinler, görür, onun zenan dili bilen, zenan labdı bilen, ene yöre bilen okarlar, eseriňem, goşuýyňem, ertekiňem, tağamy ütköşük bolýar diýip aýdan, ýa lezzeti ütköşük bolýar. Ene şoň ýaly onun üçin şu zatlary wagt tapdany ýuwaş-ýuwaşdan halkymyz gaty minnetdar boldy. Dogry. Bolýan watandaşlar, ştaýdan hoşlaşalyň. Sag bolun dinläriniz üçin. Almada sizde sag bolun gelip beren gyzyk. Sizden sag bolun bolşany çağıran üçin watandaşlar ýene-ki duşuklara çelip oturun, hemmäňiň öňünde saglyk dilek edýär. Bolýa, sag bolun.